Hususiyetleri berilýän ýygydarly golawdan keçigi orta telekeçiligi ösürmek babatda hormatly prezident bilen taýfyl taýgarlarynyň ruhlanýan Günnowar welaýatynyň hususiyetleri daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan BFŞ hukukly ýokary hili önümleri önermekde uly işçilik görkezýärler. Şeýle hususy önümçiliklerin hataryna Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agaty Türkmenawa şäherindäki Asman harit nişanly mebel önümlerini önerýän hususy kärhananam görkezmek bolar. Kärhananyň işçi hünärmenleri 2025-nji halkary parahatçylyk we ananyşmak ýylyny uly zähmet üstünlikleri bilen garşylyp, şanly ýyly belent sepketlere beslemegi maksat edinýärler. Bu ýerde ýylatyň öseni isleglerine laýyklykda mebel önümleriniň durly görnüşleri önerilip, önümçilik sazlaşykly ýola goýulandyr. Taýýarlanýan önümden hil derejesi ýokary bolansoň önerilýän önümlere hyrydarlaryň sany gün saýyn artýar. Bu ýerde raýatlamyň hemde idara kärhanalaryň sargytlary esasynda mebelläň onlarça görnüşleri önerilýär. Önümçilik bölümlerini ösen döwletläň önüm önerjileriniň kemili enjamlary oturdulyp, ýokary hil ölçeklerine gabat gelýän agaç hemde aýna mebel önümleri, şeýle hem ýumşak mebel önümleri hemde mebel düşekleri önerilýär. Ösen texnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy işleňi esasany awtomatlaşdyrylan usuly ýola goýulmagy uly mümkinçilik döredýär. Döwrüp önümçilikde taýýarlanýan dürli ölçeklerdäki mebel önümleri ýylaty hödürlenýär. Welaýatyň hususiyetleri kiçigi orta telekeçiligi ösürmekdäki taýfyl taýgarlary maksatly tutumlary üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda hemde hormatly prezident boldy. Arkadagly gahrman serdarymyda hoşallyk sözlerini beýan edýärler.